Ähirwanlar, bugün men size bir näçe aýlyklar, bir kuşsanlyk aýlyň hasaplanyşyny görkezeýin. Aýlyk nähili hasaplanylýar? Aha serediň 1500 bala ýetemizde aýlygymyz elimize naliçka hökmünde alýas. Oňa çelli bolsa biziň şahsy hasap diýen ýerimiz bar. Programmada görkezilýär. Şo ýerde siziň hasabyňyza geçip durýar berin. Ol aýlyklary skidka hökmünde ulanýaňyz. Inni näçe bal alaňda näçe gazanýar? Inni biz bilýäs komanda bilen bolany 100 baldan aýlyk başlaýar. 100 bally 3% aýlyk bolýar. 3% aýlygyň nähili hasaplanýar? 17,6 köpeldýäs balyňa. 100 balmy, 107 balmy, 108 balmy. Onuň 3% näçe bolýar? 52 manat, 53 manat töweregi aýlyk bolýar. Inni 200 bally 6% aýlyk bolýar. Ýagny şu 17,6 köpeldýäs 200 bala. Oň 6%-i 200 manat töweregi aýlyk bolýar. 211 manat töweregi aýlyk bolýar. Aha serediň egerde 155, 177, 199 bolsa da 3% bolýar. 200'e ýetenden soňra 6%-a gitjär. 6% hasaplanylýandyr. Soň 200'den te 600 bala çel 599 bal bolsa da 6% hasaplanylýar. Soň 600 balda 9% aýlyk bolýar. Özüňiz köpeldip görersiňiz. Näçe bolýany? 17,6 köpeldýäs 600 bala. Onuň 9%-i näçe bolýar? Topary 607. Umuman toparyňyza bölünende de şol aýlyklara eýe bolanlar, zatlar hasabyny bilýändirler. 600-700 manat arasynda aýlyk çykýar. Özüňiz hasaplaň. Bu toparyň balydyr. Bu topar boýunça işlenilýändir. Indi 1000 balda biz bildik nädip hasaplanylýar? 12% 1500 balda 15% 2000 balda 18% 3000 balda 23% aýlyk hasaplanylýar. Ine şeýde aýlygy näde toparyň aýlygy bu tutuş topar üçin berilýän aýlyk. Siz 3000 bal bolup hemme toparyňyz bilen 23% aýlyga ýetýär. Indi 3000 bala çelli hasaplanyşyny görkezeýin. Aha serediň nähili bolýar? Diýelim siziň toparyňyzda 200 bal etdiňiz siz. 200 bal etdiňiz siziň balyňyz. Ýagny sizde özüňize 50 bal edýäňiz. Ýygyňyzdakylarym 50 bal edýärler. 50 balda aýlyk hasaplanmaýar. Bularda hiç aýlyk ýok. Ýöne siziň özüňizem 50 bal edýäňiz bilen topar bolup 200 bal bolýar bilen siziň aýlygyňyz 211 manat töweregi aýlyk çykýar. Özüňiz hasaplap görüň. Nüştaýdaky aýlyk siziňki bolýar. Inni 200 bal etdiňiz. Ýöne nähili etdiňiz? Siz 50 bal urdyňyz. Ýazan adamyňyz 50 bal urdy. We o ýüzüne adam ýazdy da 50 bal etdi. Ve ýene de bir adam goşdyňyz we 50 bal etdi. Ine şunuň ýaly toparyňyz bar. Ýagny bu 100 bal tutuş topary bilen buňa ara aýlyk çykanok görýäňiz. Bu 100 bal ýyzynak adam bilen buňa aýlyk çykýar. 53 manat aýlyk çykypdyr. Buňa aýlyk çykanok, size bolsa 6% aýlyk nädip hasaplanýar? Bu 100 ballyk toparyňyzdan indi mysal üçin 100 ballyk toparyňyzdan size 3% aýlyk çykýar. Näme üçin? Sebäbi 17,6-nyň 100 balynyň 3%-i şoňa barýar 53 manat. 3% bolsa siziňki 6 balda. 6% da sebäbi. 6-dan 3 aýyrsaňa oňa barýar. Galan 3 bolsa size barýar. Size de 53 manat aýlyk çykýar şu topardan. Size de şul aýlyk çykýar şundan, muňa da şul aýlyk çykýar. Ýöne sizde ýene 50 balyňyz bar da.
Şul size 6% aylık arttırdı. Prosentinizi arttırdı. Yoksa siz az çıkardı. Yani 3% aylık çıkardı. Ne seyredin? Indi bärde bolsa 50 baldan bolsa 6% aylık gelýär. Sebäbi sizinki 6% muňa aylık çıkan 0%. 6dan 0 ayırsan 6% hemme sizinki bolýar. 17'nin 10'dan köpeldip 6%'ini hasaplalyň. Bulam 53 manat bolýar. Öz 50 balyňyzyň 6%-de olam 53 manat bolýar. 3 sany 53 size 150-160 manat töweregi aylyk çykýan eken şu 200 balda 160 manat. Seredin. Bul 200 balda 200 manat aylyk çykypdyr. Bul 200 balda 160 manat aylyk çykypdyr. Näme üçin? Sebäbi 100 balyň prosentini bu 3%-ni alkaly size 3% bardy. A bulardan dola bolýar. Öz balyňyzdan we mundan dola 6% aylyk gelýär. Şonuň üçin. Ana seredin 600 ballyk toparyň aylygyny hasaplanyşyny görkezýin. Bir topary 200 bal etdi. Bir adam nähile etdi bilemok. Belki 160 manat aylyk çykdy, belki 210 manat aylyk çykdy. Muman şol 200 bal etdi. Bir toparyňyz 100 bal etdi. Bir toparyňyz 200 bal etdi. Ýene bir adamyňyz 50 bal etdi. Muman seredin 200 balda 6% aylyk, 100 balda 3% aylyk, 200 balda 6% aylyk, 50 balda 0% aylyk çykany. Siziň özüňiz hem 50 bal edýäňiz bilen jemi 600 bolýaňyz. Hem. Indi seredin. Şutaýda 600 balyň bolsa 9%. Indi nähili hasaplanylýar? 200 baldan size 9'dan 6'ını ayıryan verin. 6%'ını bul alıp kalya da size 3% kalya. 17'nin 10'un 6'a köpeldip 3% size gelya. Sebäbi 6%'ını bu topar alıp kalya. 3% size gelya. 100 ballan 17'nin 10'un 6'a köpeldi yas verin. 3%'ını alıp kalya. 9'dan 3 ayıryan verin. 6'sı size var ya. Bul 200 ballanam şeyle. 200 baldan 17'nin 10'un 6'a köpeldi yaz. Oňa 3%, sebäbi 6%-ni öz alyp kaldy, 9'dan 6'syny alyp kalan bolsa 3 galýar size. A bul 50'den bolsa 50 baldan 17'nin 10'un 6 hemmesi size gelýär. Yani 0%, 9'dan 0 aýyrsan 9% sizinki. Hem öz 50 balyňyz var, onuň 9% sizinki. Hem 9% sizinki. Ne şey dip hasaplanylýar, aylyklaryň hasaplanyşy häzir hasaplap ýazaýyn. Na kalkulatorda hasapladyk. 105 manat çykýar ekeni, bundan 105 manat, bundan 105 manat, bundan 80 manat, bundan 80 manat, dogrymy? Hemesini goşýan bilen jemi siziň aylygyňyz 475 manat bolýar. 600 balla size 475 manat aylyk çykdy. Ne 3000 manat direktoryň aylygyny hasaplap göreli. Ne misal üçin diýelim. 1000 bal etdi. Bu toparyňyz 1000 bal etdi. Yani 600 ballyk topary bar, munyň 200 ballyk topary bar, tapaýok aylyklaryny bular amal kaldylar. Buň öze mal kalýar, muman 1000 bal. Bu toparyňyz 1000 bal. Bu toparyňyz 950 bal. Görýäňiz. Özüňiz hem 50 balyňyz urýaňyz bilen jemi 3000 bal bolýaňyz jemi. Şutaýda seredin. 1000 balda ýa-ni görkezişimiz ýaly 1000 balda 12%, 3000 balda 23%. 600 balla 9%. Görýäňiz-mi? Diýmek 950 bolsa ýa bul 9% aylyk çykýar. 1000 bala yetmedi. 600 balla 9%, 1000 bala çelli. 1000 bala yetmedi. 9%. A bularyň bolsa 12%. Mumkin 12%. 3000 balyň 23%. 23%. Inni seredin. 1000 balyňy 1000 balda köpeltýäs 17'nin 10'un 6. Şonuň 12%'ini bul alyp galýar. 23'den 12'ni aýyrýas welin 11% size galýar.
23'ten 10 keyin alyp galýar, size 11% galýar. 23'ten 10 keyin aýyrýas 11-de. 11% size gelýär. Bu müňde de şeýle. Bu müň balam şeýle 17'nin 16'nin 11% size gelýär. 12%'ini öz alýar welin. Size 11% barýar. 950 balda 17'nin 16'nin köpeltýäs welin. 9%'ini bul alyp galýar. 23'ten 9 aýyrýas welin. 14 bolýar. 14% aýlyk çykýar size 950 balda 14% aýlyk çykýar. Öz 50 balyňyzda 17'nin 16'a köpeltýäs 23% aýlyk çykýar size. Indi bular hasaplaly. Serediň ne hasapladyk? 1936 1936 bu topardan 2340 manat gelýär. Aslında özüňize wata 202 manat gelýär. Hemesiniň jemi 6414 manat siziň aýlygyňyz bolýar. Indi bul şeýle strukturada. Ne serediň ne şeýle strukturada näherek bolýar? 5 sanak 600 ballyk toparyňyz bar. 9% bularyňky. 9%. Siziň özüňizniki bolsa 23%. Şeýle bolanda nähili? 1, 2, 3, 4, 5, 600 köpeltýäs 5 sanysyna şeýle. Yani 3000 balyňyz 9%-ni alyp galan bolsalar 14% size çykýar. 17'nin 16'a köpeltýäs welin. Şonuň 14%-i siziňki. Öz 50 balyňyzyň bolsa 17'nin 16'a köpeltýäs 23%-im siziňki. Indi şunu hasaplap göreliň. Ynha hasapladyk görýän bolsaňyz 7392 7594 manat jemi şeýdip size çykýan aýlyk bolýar 3000 balda. Strukturaňyzyň düzülüşine göre siziň aýlyklaryňyz bolýar. 3 gap durýar. Görüň bu 3000 balda 7594 berde 6414 3000 balda. Görýäňiz. Ne 600 balda ne primärni şuňal hasapladyk. Görseňiz. 200 balda da görýäňiz 3 göşük berde 211 manat aýlyk çykýar, berde 160 manat aýlyk çykýar. Ne şeýdip hasaplanalýar aýlyklar. Ne prosentler bul topara göre. Ne şeýdip hem strukturaňyzy özüňiz gurup aýlyklaryňyzy hem şoňa göre alyp bilýäňiz. Bir aýlygymyzy 600 ballyk toparyň aýlygyny hasaplap görkezýän ýönüne bu başgaçarak azadyk. Serediň 10 ýazan adamy 25 bal edipdir. Ýöne 10 izine ýazanlar 100 bal, 200 bal edipdir. 10 çağıran adam 40 bal edipdir. Ýöne bir adamy onuň bir topary 200 bal edipdir, 35 bal edipdir. Ýöne şular 50 bal etmändirler, 25 bal edipdirler. Diýmek bulara aýlyk hasaplanmaýar, bulara aýlyk çykmaýar hiç ýyle. Ni bu 100 bal, ne bu 9%, bulum 100 balyň 3% olsa şunun aýlygy şuňa geçýär. Yani 100 balyň 6%, 9'dan 3 aýyran 6%-i şuňa geçýär. 200 balda 6% olsa 3% diýmek ýene de muňa geçýär. Inni 200 balyň kam bula milli etmändir-de. Onun 200 bal 6% olsa 9'dan 6'yny aýyran 3% ýene 200 balyň muňa geçýär aýlyk. Indi muňa aýlyk çykanok, muňa da aýlyk çykanok 35, 40, 25 we özüniň 50 balyň tutuşy hem 9% şoňky, 25 balyňym 9% şoňky, 40 balyňym 9% şoňky, 35 balyňym 9% şoňky. Aýlyklaryň hasaplanyşy 600 balda 553 manat aýlyk çykypdyr. 2 topar bary 2 topara bawelin, şonda da 553 manat aýlyk çykypdyr. Ha görýäňiz özüň 50 bal etmeýän bolsaň, sana aýlyk hasaplanmaýar. Seniň hem aýlyklaryň, ballaryň prosentlary şuňa hasaplanyp aýlyk çykarýar. Peýdal bolandyr meniň videom diýip umyt etýän. Dinläniňiz üçin köp sag bolun. Size ullokan aýlyklary arzu edýän.